Häzir Türkmenistanda hökümet işgärler özüni ýurdun eýeleri hökmünde honnan bärsi gaharjan bolan bolup, halk bolsa özüni biriniň öýünde mihmanýaly gorkup çekinip ýaranjanlyk edip alyp barýar. Şolara şo ynamy biz berýäs. Häzir tonnasy dünýäde altyn pula barabar paxta ýa-da buğday üçin ýylda 20 million dohod alýan daýhançylyk etmese, Aşgabatda owadan beýik mermer binalary haram ulynyň haram dag şekerini agyr beton garyp mermer daşap saglygyny ýitirip aýda 20 million aýlyk alýan ustalar şol işleri etmese, şu haram badalar günü bokyýa. Oturan ýerinde aglar işçi tapman. Meniň özüm Aşgabatda mermer işinde işlänim üçin bilýän nä derejede agyrdygyny. İşçi prosto nem üçin ýaşaýanyny unutýar. Gatagır iş. Şeýle işte biziňki ýaly az aýlyga $200 işleýän işçi hiç ýerde ýok. Bir Afrikada bar, olaram Türkmenistana gelmeýärler. Türkiýe, Ýewropa ýaly baý ýurtlara gidýärler. Häzir owan türkmenlerini getirseň, olaryň düşünjesi başga. Olar polisiýan kellesini alyp goýberýärler. Çünki olarda gorku ýok. Eli avtomatly ulalýarlar. Umuman bize daşardan gary işçi gelmeýär. Gelse-de biz ýaly az aýlyga ölmesem bolýar diýip işlemeýär. Biz ýöne ýapyşyp ýatyrdy. Şonuň üçin işçiler daýhanlar bolup, bular näme etdiýse edip ýörmän, işi taşlaýyş etmeli. Aýlyklar ýokarlanýança işe çykmaly däl. Halis bolmasa Türkiýe ýene bir ýere işe gitmeli. Geçirmeseler adalata prezidente ýazmaly. Geçip bilmeýänler hem şol gara işi etmeli däl, saklanmaly. Şu diýerlerim bolmajak zat ýaly ýöne bolup dur. Neçe watandaşlarymyz az aýlyga işlemän ýurtdaşyna çykdylar. Daşar ýurtlardan mysal alsak, öldürseň hem az aýlyga agyr, köp sagatly, saglyga ziýanly işlerde işlemeýärler. Olar agdy birlenşip hökümeti işden aýrýarlar. Hatta olar Türkmenistanda halk paxta ýygýar, protest edýärler. Mecburi zähmet bar diýýärler Türkmenistanda. Ol biziň haramzadalarymyz biz sesimizi çykarmanymyz üçin biziň arkamyzda dağ bolup bizi basa ýere sokdular. Hemişe kemsinip, ezilip gezeninden bir gezek gorkuny ýeňip şulara agzybirlik bilen garşylyk görkezeniň goýudur. Çünki ýaşamak ýeňilleşýär. Diňe gary iş däl, dynç almana, gezmäne, toý etmäne de pulun ýetýär, wagtyň bolýar.